Assalamu alaikum hormatly watandaşlar, bagtyar ýyllaşlar, aýdymsa söýjüler we dinleýijiler. Biz siz bilen türkmen we tele ýaýlymyny her hepdäniň ýegşenme güni Owazlar sazlaşan atly gepleşigimiziň üstü bilen siz bilen diýdarlaşýar. Gepleşigimiziň başynda siziň her biriňizde berçan saglyk, maşgala agdy birligini arzu edýäs. Biziň ýurdumyz toýloşýan ýurdy. Şeýle türkmen sunwatyny, türkmen sportuny dünýä tanadan, bagtymyzyň göz başy bolup duran Kahraman arkadağımızın canının sağ, ömrünün uzak bolmagyny arzu edýär. Arkadaly diýardy, hemişe ýurdumyzda toýlar-toýlarlaşdyn. Şol toýlarda da bagşy sadanlarymyzyň owadan aýdymlary, saadlary hemişe ýanglanyp dursun. Indi mehriban ýylaşlar, hormatly tamaşaçylar, bilýänsiňiz, nesip bolsa ýurdumyzyň taryhyna Kahraman arkadağımyzyň tagallasy bilen 1-10 noýabr aralygyny agyr atletika boýunça dünýä çempionaty biziň ýurdumyzda geçirilýär. Bizim şu prototypdan peýdalanyp şu gepleşigimiziň üstü bilen näme türkmen türgünlemizde ýeňişli orunlar arzu edýäs, näme türkmen goç ýigitleri şu çempionatda ýeňiş gazanyp döwüşlerini altyn kumuş medallar bilen bedäp, mehriban arkadağımyzyň önemli ödäp halkymyzyň gyzgyn söýgüsini gazanmaklaryny tüýsürekden arzuwlaýas. Goý hemişe biziň ýaşyl tuğumyz al asmanyna erkana parlap dursun. Näme mehriban ýylaşlar, elbetde bugünkü gepleşigimizde de size bir näçe gyzykly sowallar, elbetde bugünkü gepleşigimde gatnaşýan mihman aýdymçymyz bilen sizden gelen sorawlar esasyna gurrun döşlük ederiz. Gepleşigimde gatnaşýan aýdymçy siz üçin jany sesse halipalaň döredikden aýdymlaryny başardygyndan siz üçin ýerine ýetirip berer. Şoň üçin biziň gepleşigimizden daşlaşmaň, Owazlar sazlaşan atly gepleşigimizde tomaş edin. Mehriban ýylaşlar, Owazlar sazlaşan atly gepleşigimiziň bugünkü sanyna gatnaşýan aýdymçymyz biziň söýgüli aýdymçymyz Bäşim Ilmyradow. Bäşim aga gepleşigimizde hoş gördük. Owazlar sazlaşan atly gepleşigimizde sizem näme tomaşaçylarymyz öz toparyňyz bilen biziň gepleşigimizde siziň ýerine ýetirmeňizde jany sesýäki aýdymlary isleg bildirdiler. Bizem dörejilik toparymyz bilen siz bilen maslahatlaşyp bugün Owazlar sazlaşan atly gepleşigimizde mihman hökümine çağırdyk. Ýene bir ýoly gepleşigimizde sizi hoş gördük. Sag ol benim brat, gepleşige çağırgyňyz üçin. Bäşim aga, gepleşige tomaş edýärdiňizmi? Gepleşige ýokman suratda tomaş edýärdi. Gyzykly ýeşenmegini garaşyp tomaş edýärdiňiz. Gepleşigiň näme hil täsirler size galardy? Gepleşikde näme hil tapawut bar? Benim brat, şu gepleşiginde her ýeşenmegini hemmämiz agdy birlikde feredýär. Şu şeýle ýerine düşen gepleşik diýip hasap edýän mehriban arkadağımyzda da tüýsüregimden alkyş aýdýan jan sag bolsun, işi rowaç bolsun. Bizem nesip bolsa täze aýdymlar bilen çağırsaňyz geler durur. Indi geljekde tomaşaçylarymyz üçin bir täze aýdym taýýarlanmaly bolsaňyz ýa şekilli aýdyma garaşmalymy watandaşlarma sizden näme täzelikleri garaşyp biler? Esasam mene şu gepleşige biz öz janyny ses diýip atlanyrlýar-da. Janyny topar döretdik, güneş toparyndan uğralyp şuň ýürütene siziň öňüňizde, siziň gepleşiňizde jany ses bilen çykyş edersiz nesip bolsa. Gelecekde de nesip bolsa şekilli aýdymlarym gözüňde tutýar. Öz toparymyz bilen täze aýdymlaryň üstüne ölçmäp pikirlenşip ýör. Nesip bolsa. Şekilli aýdymlara da sizden garaşy bermeliler. Onu biz Bäşim Ilmyradowyň toparyna da özüne de ulu üstünlikler arzu edýär dörejilik aleminde. Näme watandaşlarymyz bizem siziň täze aýdymlaryňyza, täze şekilli aýdymlaryňyza garaşýar. Indi Bäşim aga gepleşigimiziň başyny bir joşun aýdymlar bilen başlaýly, soňra bir näçe ýylaşlarymyzdan gelen sorawlar bar, ýene de sorawlar ýetirer. Edil gepleşigimiziň başyna size sorawlar ýagdyryp başaga edip durmaly, gepleşigimiziň başyny bir joşun aýdym bilen başlaýly, soňra sadanlarlar toparyňyz bilen özüňizi tanış edersiňiz, ýene de gepleşigimiz aýdymlar soraw arkaly dowam edersiňiz. Benim brat, onu gepleşigimiziň başyny halipalaň döredden aýdym bilen başlaýly. Onu soňra dowam edersen, hem soraw jogap alýarys, gepleşigimiz dowam eder. Mehriban ýylaşlar, gepleşigimizden daşlaşmaň, siz üçin jany sesse Bäşim Ilmyradow aýdym aýdýar, diňläň, diýinjalyň. Yaradan göğnüme ilk görenimde
Aytlara gödelgi adım ne Göretip söýgüdi juwan yüregimde Aytlara gödelgi adım ne Göretip söýgüdi juwan yüregimde Aytlara gödelgi adım ne Döyüşme ayıpken öldüm bilýän Aytdan adamy nämedim ýar Kimden kelmeli oldum bu ýar Aytdan gödelgi adym näme Aytdan adym näme Aytdan gödelgi adym näme Aytdan adym näme Aytdan gödelgi adym näme Sen utanýa bolayma men Ýar men ýanymda aşdym çyn Erken joldaqa gaýşdym senden Aytdana gödelgi adym näme Erken joldaqa gaýşdym senden Aytdana gödelgi adym näme Yaman gep aýdama çytma gaşyň Yalvar ýany diýdim kaldyr başyň Gadat güller bilen giden taşyň Aytdana gödelgi adym näme Aytdana adym näme Aýda aytdana gödelgi adym näme Aytdana adym näme Aýda aytdana gödelgi adym näme Yerden turup ürkün dara Ben yüreğimi koymalar Düşmanlara yüzü kara Boş dedi ayna Düşmanlara yüzü kara Boş dedi ayna Yanağımın elileneler Yer bakamda yer yanalar Altın diyanadı Öpsem değil aynama Altın diyanadı Duydum seni aynama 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 Gömülüm kaynar
aşk oğlum tutuşma aşık oğlan ölmeni duyma duydum seni ayna aşk oğlan ölmeni duyma duydum seni ayna ayna var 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 ayna ayna var ayna var ayna var ayna ayna var ayna var ayna var ayna var. Mehrbani ileşler, hormatly tomaşaçylar, Owazlar sazlaşan natly gepleşigimizde Bäşim Ilmyradow bilen dowam edýäs. Indi ileşlerimizden gelen soraglara geçäýli. Bäşim abi. Başladım. Şeýle size sorag. Şu ýerde şeýle sorag ýüze çykýar. Yekelikde aýdym aýtmak bilen topar bolup işlemekligiň, topar bolup aýdymy ýerine ýetirmekligiň aýratynlyklar hakda gurrun etsek. Kynçylykda öredýärmi? Topar bolup işlemek ýa yekelikde işlemek haýsy aňsadyrak, haýsy kyndyrak näme üçin? Topar bilen işlemek bärde kıyın. İlkişmat öz işleş ýagdaýymyz bir gün öňünden şo işlejek aýdymmy bellik edýärse, ondan ertesi gün şo sazanalara şolary olaram öz şo bellap alýarlar şonu. Kemçiliklerini, belli Kemçilikler dälle, meselem şo garmoniýa stilýada aýdym sazyň garmoniýa do minor bolanyna C diýip bellenýär. Şonu ýaly yeňillik taraplary bar. Şolar ýaly edip ilki bilen belleg edip alýarlar özüne. Onu ýuwaşlyk bilen şol aýdymy günni gaýtalap umuman ýat tutmalylar türgünleşip. Yekelikde işlemäň o yeňil tarapy studiýalarda aýdymy işleýän oglanlar bar sazyny. O saz timarlaýjy oglanlar bar işleýär. Şolar bilen aýdymy berýän. Umuman şol aýdymyň üstüne işlenilýär-de. Umuman yekelikde aýdymy ýerine ýetirmek topar bolup işlänigden yeňilrek de. O topar bilen işlemek jogapkärçiligin talap edýär diýen düşündik. Ne Bäşim ýene şeýle sorag. Siz dörejlik maşgalasyndan mı diýip soramaklygyňa gerek ýok. Sebäbi siziň hakyňyz, halipamyz Ilmyrad Tudakow şahyr, şahyryň perdendi. Ne şeýle sorag. Siziň maşgalaňyzda hakyňyzdan sizden maşga ýene-de dörejlik bilen meşgullanýan maşgala agdalaňyz barmy ýa? Ona bizden ulağıma kakıdırdı Ilmyradow. İngilýümiz oglanlardan İngilýümiz. Şoň kompozitor özü bir topar bir näçe aýdymlaryň awtory kakym bilen 2004-den aýdymlar bar bir näçe. Şolardan birini biz getirdik şu gepleşigide. Aýdymyň ady? Aperin. Bul aýdym Döreş hakynda da näme bagyşlan döredilen aýdym? Bul aýdym dörapdyr. Ýyllar anyk ýadyňda düşenip. 62-nji ýyl bolmamak mal. 62-nji ýyllar. O kakymyň sözüne bäsleşiklerde de uly ýere münasip bolan aýdym. Şo döwrüm. Şo döwrüm. Bäsleşdim. Aýdym näme tarif edýär? Gyýyzy tarif edýärmi ýa watanyny tarif edýärmi? Aýdymda aperinni men özü bir berekella diýen ýaly, ajaýyp diýen ýaly söz aňlady. O şo ýerde bir gyýyzy wasp edýär. Mümkin bolsa gepleşigimizde şol aýdymy ýerine ýetirip berersiňiz ýa? O şol aýdymy biz oglanlarymyz bilen işledik. Oňurdygymyzdan ýerine ýetirip bereliň. Dinleň diýinje. Başlygyna sahnamda çağırýas. Güler yüzlü gülmek, şirin sözlü gumayım. Gezdim bugün dünyamda, yaktı talyan günayım.
Ay vere ağzın aç yara gere ya değileydim tarzan dünya nuru karına o nihan bina buraya oturtma zorumu Cimalım ay vere ağzın aç yara geri meşhur ettin hele güllü Türkmen ilini bağladım akbalına özümün akbalını Gülgünce değil garip nalarımdan tan biri Ay cimalım ay vere ağzın aç yara geri Olayım takdim et yaratır Gül cemalım gün verir Takdim et yaratır Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, Owazlar sazlaşanda atly gepleşigimiz dowam edýär. Edilsiz şu wagtda Halipa şahyr Ilmyradow Pudakowyň sözlerini döredilen Aperin diýen aýdymy Bäşim Ilmyradowyň ýerine ýetirmegini diňlediňiz. Biz bolsa gepleşigimizi Bäşim bilen dowam edýäs. Indik sorak şeýle. Ýani hakyňyz şahyr diýdik. Şahyrçylygyň hem aýdymsaz sunugaty bilen aýrylmaz baglanşygy bolýar Bäşim. Ne size şeýle sorak. Indi şu ýerde aýdymlaryňyzyň sözleri barada da durup geçdik. Aýdymlaryňyzda belli bir şahyr bilen işleýäňizmi? Ya arasynda özüňizde de ilham gelip näme Türkmen bir gowy söz bar da atake su ogly halal leýär. Ya özüňizde şahyrçylykdan başyňyz çykýan. O ödürüdün o ýadan aýdymlamadan bolly arasynda peri diýen aýdymna özüm ýazdym. Gözelmem özüň ýazdym. Ýok gözelimi Arslan Amanowyň sözleri. Sizin bir meşhur aýdymyňyzdan bady toý giýjesi. O toý giýjesi. O da öz sözlerinde. Ýol o sözler Arslan Amanowyň sözleri. Gözelim diýip aýdymyňyz bardy. O şo ikisi bir aýdym toý giýjesi atlandyrýar. Düşünükli. Indi aýdymlaryňyzyň sözlerini işleşýän şahyrlaryňyz barada näme aýdyp bilersiňiz? Şuma aýdymlary kakymyň sözlerinden alias şuma dören aýdymlarym bar Atamrat Atabaýewiň sözlerini hak berdi Hudaý berdi fınsadyna dören gara gözlügi diýen aýdymy onu Halipa bagşymyz Muhammed Saparow ýerine ýetiripdir. Şonun hak berdiň özü haýyş etmek bilen şol aýdymam birine canlanyrdyk. Onun gepleşigimiň dowamyna
yerine getirip berer. Düşünün. Gepleşime dowam edeli soralar bilen. Bäşim şu ýerde iýleşlerimizden gow soragy gelip gowuşdy. Mümkin bolsa şo soragy size ýetirýär. Bäşim şeýle sorak. Siziň yerine ýetirýän aýdymlaryňyz bar. Halipalan döredikden aýdymlaryny täze şu öwüşgün bilen işläp halk köpçüligine ýetirdiňiz. Döreden aýdymlaryňy dogrusyna ýan gurrun etdik. Siziň özüňizçe şu dörejiligiňizi maňa meşhurluk getiren aýdym diýip aýdyp biljek aýdymlaryňyz barmy? Olardan bir näçesi bar. Esasam toý tomoşa baranda şu günü meni görseler şu bir esasy ýöň şekilli bilen çykanyny şol aýdym bilemek şu durnalar diye gülälik keyjegim onu toy giyjesi diye ýaly aýdymlary şu iýdi giderli bir ýerde dagy iýdiniz men 17 gedek aýdan ýerlenmeden boldy da iýdiniz men ne durnalary bir bellese şo burdady talap etdi. Bäşim dedim ha işdesek gepleşigimizde gülälige durnalary ýa bolmasyn dinleýijilerimizem gülälik diýen aýdymyňyzy durnalar diýen şeýlerde gözelim diýen aýdymyňyzy mümkin bolsa gepleşigimiz bilen ýerine ýetirip berseňiz diýip de SMS ýollapdyrlar näder bir mümkin bolsa şul aýdymlardan hem gepleşigimizi dowamyna ýerine ýetirip berersiňiz da. O ýani Beýmuradna gelýär kagam ýazgyňyza başlamak kagam şu ýerde tanş oglanlar duşup şu gülälige durnalary haşt etdiler. Benim mümkin boldugundan ýerine ýetirip bererim diýip söz berdim. On näder size wadaňyzda durar ýaly biziň gepleşigimizde şol aýdymlary ýerine ýetirip bermeňizi haýyşdy diýip sahnamda çağırýas. Aşık boldum men sana derman tapılmağa Rekmetlerim din maňa dermany din bilerim Rekmetlerim din maňa dermany din bilerim Hayran ettin din meni enemlelen tüymeni Uzun tüynüğün yeni Dağışlıdır güleri Uzun tüynüğün yeni Dağışlıdır güleri Dallançırak gelýärdin meňdep geren gülerim Dallançırak gelýärdin meňdep geren gülerim Aşık oğlum bir yanım Koydum aşkım birdinden Kıyıların şatıdın Söygülümden gülerim Kıyıların şatıdın Söygülümden gülerim Söygülümden gülerim Söygülümden gülerim
güllerim gider endir mama başta keman olama bildiğin hicranım dünya Taşlarım oynanır cemal Olsuzum tapmadım cemal Kalbimde ağlandı Didim canım kıynama Kalbimde ağlandı Suda canım kıynama Ey güllerim gider endir mama Bağla, daha bağlı Yitirdim ben gülen ay Yüreğimde koydum deri Ya dillerde kolum bağlı Yüreğimde koydum deri Ya dillerde kolum bağlı İyi güllerim gitti Gittim ama keman aklımda olamam Bildiğin hicran ölüm dünyama İyi güllerim gitti Bildim ama ölüm Ağaçlar keman aklımda olamam Bildiğin hicran ölüm dünyama İyi güllerim gitti Bildim ama altımda olma bildiğin hicran ölüm dünyama İyi güllerim gider indirdim ama ölüm Ağaçlar keman altımda olma bildiğin hicran ölüm dünyama Mehriban ýa-da hormatly tamaşaçylar, biz gepleşigimize dowam edýäs. Bäşim size şeýle sorag. Siziň pikiriňizçe dörejilükde iň gerekli zat näme? Dörejilükde ilham gerek. Täze ilham bolmasa dörejigim ýok diýip düşünýär. Gahrman arkadagymyzyň şu ajaýyp döwrüni ilham joşmaýan şahyr aýdymçy dörejilik adamsy ýokmy diýär. Täze watanymyzyň ösüşi diýjekmi? Dünya yüzündeki avray diýjekmi? Asuda bagtyar durmuşmy diýjekmi? Adamlaryň ýüzleri gülüp durlar. Nire seretsen owadan binalarymyz bar. Gahrman arkadamyz her hili mümkinçilikleri diýär. Ýaşlaň umuman turga diýişgärleň ilhamynyň joşmagy üçin gahrman arkadamyň şular ýaly işler alyp barýanlygy biz begenlere janyň sag bolmagyny, işiniň rowaç bolmagyny arzu edýär. Sag bol. Arzularymyz hasyl bolsun. Indi şu wagt ilham hakda, aýdym hakda, şahyryň sözleri hakynda söhbetdaşdyk. Indi bäşim gepleşigimiz aýdym bilen dowam etsek näme bolar? Baş üstüne. Ovamı bitin gülün birisin, bilmellelem hayfiydin yarısin. Ovamı bitin gülün birisin, bilmellelem hayfiydin yarısin.
beni, yakma gülüm aman gülüm. Yakma beni, yakma lelem aman gülüm. Aman gülüydün çıkan, bilmedi yanarım, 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 yanarım. Adı yardımın için, bilmedi yanarım, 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 yanarım. Bölüme düşün, bilmedi yanarım, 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 yanarım. Adı yardımın için, bilmedi yanarım, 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 yanarım. Babamın suyun içip bulundum. Bululup kendini böyle görünüm. Babamın suyun içip bulundum. Bululup kendini böyle görünüm. Yakma beni, yakma gülüm aman gülüm. Yakma beni, yakma lelem aman. Aman gülüydün çıkan, bilmedi yanarım, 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 yanarım. Adı yardımın için, bilmedi yanarım, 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 yanarım. Gözüme düşün, bilmedi yanarım, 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 yanarım. Adı yardımın için, bilmedi yanarım, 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 yanarım. Ovamızın bağı ören görüldü. Şol bağlarda tiyoti dürüldü. Ovamızın bağı ören görüldü. Şol bağlarda tiyoti dürüldü. Arman kelek bizi tara varadı. Arman kordu yanım lelem aman. Aman gülüydün çıkan, bilmedi yanarım, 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 yanarım. Adı yardımın için, bilmedi yanarım, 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 yanarım. Gözüme düşün, bilmedi yanarım, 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 yanarım. Adı yardımın için, bilmedi yanarım, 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 yanarım. Yanarım, yanarım, yanarım. Şekermin güzeli, ekrimi alın Leyla. Aydım dama bakışla, yürüp düzdüydün Leyla. Şekermin güzeli, ekrimi alın Leyla. Aydım dama bakışla, yürüp düzdüydün Leyla. Leyla, Leyla, Leyla. Karı gülmüş şirinsin Leyla, Leyla, Leyla. Leyla, Leyla.
derman, canım yolumu kurban, yürekte koyma arman, umidim tinsin Leyla, yetmedim bana derman, canım yolumu kurban, yürekte koyma arman, umidim tinsin Leyla, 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 kara gözlü şirin gözlü Leyla, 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 kara gözlü şirin gözlü Leyla. Onun diyarın vardadı, Leyla'dır omşunadı, eskiden de bağırsadı, umidim dinle Leyla. Onun diyarın vardadı, Leyla'dır omşunadı, eskiden de bağırsadı, umidim dinle Leyla, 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 Leyla. Kara gözlü şirin gözlü Leyla, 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 kara gözlü şirin gözlü Leyla, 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 kara gözlü şirin gözlü Leyla, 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 kara gözlü şirin gözlü Leyla. Mehriban ýylaşlar, hormatly tomaşaçylar, biz gepleşigimizi Bäşim Ilmyradow bilen dowam edýäs. Bäşima şeýle size sorag. Şu gün biziň gepleşigimizde öz toporuňyz bilen jany sesse, näme halipalaň ýerine ýetiren öz döreden aýdymlaryňyzdan biziň gepleşigimizde ýerine ýetirip oturýarsyňyz. Şu siziň aýdymlaryňyzda sadanlarlyk edýän halipa sadanlar bar. Bir toporuňyz bilen tanış edäýsiňiz öýdüňiz. Ne toporum bilen tanıştyrsam kakılıp çalyan dep kurallarda Çağrı Kulüf, o Bağatşağımı, Şamil Kerimov, gitarada Kolye Mamedov, ses operatorymyz Upa Hudaýnazarov, ne şular bilen işleşip gördi. Netip bolsa, o täze öňkü halipalaň aýdymyndan bolsun, täze bolsun. Umuman iş gidip durdu aýdym o. Olle dörejlik aleminde Bäşima üstün bardy we diýäsinlik soraw geçäýdi. Bäşima gepleşigime şeýle soraw bilen dowam edeline bilýäňiz gahryman arkadamyň saýasynda täze ýüzler, täze zihinler ýüze çykýar. Türkmen Owazlar ýaýlymyny tomaşa edýän bolsaňyz, bir näçe ýaş zihinli aýdymçylarymyz konsertlarda ýa bolmasa täze şekilli aýdymlar bilen ýaýlymyz bilen halkymyza lezzet paýlaýarlar. Inni size şeýle soraw. Mümkin gepleşiňiz bilen ýaş zihinlere, täze ýüzlere berjek maslahatlaryňyz bardyr. Halipa hökmünden. Howa Türkmen Owazynaky gidýän gepleşiklere dikkat bolup maşgalamyz bilen teredýär. Şeýle täze aýdymçylar döreýär. Bu zatlar begenler bizi. Olary da berjek maslahatym aýdymçy bolsun, haýsy işde bolsa da adam ihlasly bolmaly, ýaltanmaly. Onun aýdymlary esas dinlemeli, halipalar köpürek dinläp, şu oňursun ýoýmaly aýdymlary. Umuman ýoýmany aýtmany başarmaly. Halipalar aýdýar da şu ýerine şeýtme zat dip, ony bir hili özüne kiçilik bilmeli, dinlemeli. Şonu dogry maslahat diýip kabul etmän başarmaly. Ýaş dehinleri de öz işlerini üstünlük arzu edýän. Köp sağ olun. Bäşima arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Indi sorawlaň dowamyny aýdym bilen dowam edäýlim. Mümkin bolsa bir kysany aýdym ýerine ýetirip beriň, soňra gepleşigimiz ýene soraw jogap arkaly dowam eder. Rahmanamda çağır.
Ene dostlar men yine yollar bana şol gıydan aşkında deli divana ol gıydan qara gözü şirindir tüdi en ol gıydı görmese duru bilmedim ol gıydan qara gözü şirindir tüdi men ol gıydı görmese duru bilmedim bu dünya gidip mi dinledim üçün bu dünya gidip mi dinlemem üçün menin bu dertimi dinledim üçün menin bu dertimi dinledim üçün Kat gibi söylesin geliye yüreğimin tekrini eresin geliye beni dünya indirin mekrabanını başı verdim dedi diyetin geliye beni dünya indirin mekrabanını başı verdim dedi diyetin geliye Açılsın, açılsın bağımın gülü ben aşık olsam bağım bilbili sayrayan dilleri dinletim için sayrayan dilleri dinletim için şirini bir kat gibi söylesin geliye yüreğimin dertlerini eresin geliye beni dünya indirin mekrabanını başı verdim dedi diyesin geliye şirini bir kat gibi söylesin geliye yüreğimin dertlerini eresin geliye beni dünya indirin mekrabanını başı verdim dedi diyesin geliye beni dünya indirin mekrabanını başı verdim dedi diyetin geliye
bilen gider yerlerimiz zari zari ağlaşar ve atman durun olur zari zari ağlaşar ve atman durun olur. Sen gittin yerine karama dökünürdün fırlama benim kendi kaçımı yaş kalmadı oylunma kendi benli boşakla bilen gider yerlerimi zari zari ağlaşar ve atmanda durun olur zari zari ağlaşar ve atmanda durun olur. Oturuptum senin bilen edip büyücü ardolu başın yeni cemalına çınar boynu gerekler sen gittin gidin arama dökünürsün fırlama benim kendi kaçımı yaş kalmadı oylunma kendi benli boşakla bilen gider yerlerimi zari zari ağlaşar ve atmanda durun olur zari zari ağlaşar ve atmanda durun olur zari zari ağlaşar ve atmanda durun olur zari zari ağlaşar ve atmanda durun olur. Mehruan ileşler, hormatly tamaşaçylar, Owazlar sazlaşan natly gepleşigime dowam edýär. Bäşim size şeýle soraw. Siziň pikiриňizçe, dörejülükde päsgel berýän hemem kömek edýän zatlar. Meselem, size näme dörejülükde päsgel berýär, nähil zadym sizi dörejülükde işlemäge hasam bir hujuglanýar, höweslenýär. Dörejülükde o kömek edýän zatdan biri maşgalamyz bilen maslahatlaşýar. Ýene bir kömek edýändan duygu kömek edýär. O aydan aydymyny özüň duýbaýdaňda başgaça bolýar-da, şonu aydaňda özüňi bildirdi-de o zatlar. Onu özüň lezzet almalymy diýen birinji bilen. Şonu ýaly ýerine düşenni onu halk diňlände gol kabul edýär. O päsgel berýän adam ýaltalyk dyýnyty zähmet çekmeli. Ertir ederim ya olmada bir yıl Ertir ederim ýetin şol işin galygy. O, şol işin galygy bolýan. Düşündüm. Ne yine şeýle soraw. Ne Bäşim gurrunmydy şu ýerine dörejülükden biraz daşlaşdyrallar. Size şeýle öz başda soraw beresim gelýär. Siz näme aýladym? Aladaçylmy ya tersine alçakmy ya agrasmy siziň häsiýetiňiz? Begunan özüňe baha bermek kyn, ýöne aladaçylygym bar.
ala dedi ýa. O adamda halamayan Halamayan häsiýetleriniz barmy? yalan sözlem yok. Sağ olun. Inni Bäşim ağa, ýani men aslında alada çyllydyňyz. Şu adam ala diýýäňizmi tomaşaçylarymyz bize seýredip oturanlar haçan Bäşim aýdym aýdar hadi. O elbetde ala dediýäs Bäşim Ilmyradow janly ýagdaýda näçe taýýarlygyň güýçli bolanyny edil şu janly sesiň tapawdym şonu hiç şu bir gaýtadan zadyň ikinjige de gaýtalap. Ona mümkin bolsa gepleşigimizde bir halipalardan aýdym ýerine ýetirip beräýin. Bolýar. Mehriban ileşler biz gepleşigimiz dowam edýäs. Bäşim ağa gepleşigimiz ahyrlap barýar. Şu pursatda näme ileşlerimizden bir näçe şeýle-de ödürjülük toparmyzdan size bir näçe gyzykly sorawlar taýýarlady. Sorawlary size ýetirdik.
Bizem näme gowy jogaplar bilen biziň soraglarymyz jogaplanyrdyňyz. Gowy toparyňyz bilen halipalan şeýlede özdörden aýdymlaňyz. Biziň gepleşigimizde jany sesse ýerine ýetirip berdiňiz. Gepleşigimizde gatnaşanyň üçin biz size sag bolsun aýdýas. Biziň ýurdumyz aslynda toýlan ýurdy. Kahraman arkadamyzyň saýasynda ýurdumyzy toýlarken, ana şol toýlarym näme owadan aýdymlaňyz bilen, toparyňyz bilen şirin aýdymlar saatlar bilen bedäp durmaňyzy bäşmäsiz arzu edýäs. Şu pursatda da näme dinleýijilere bir ýürek buýsançlygyňyzy ýetirseňiz. Sizde Bäşim Ilmyradow tag bolsun aýdýan öýe toparym adyndan, öz adymdan şu pursatdan peýdalan Mehriban arkadamyzda da tüýsürümden alkyş aýdýan jan tag bolsun, işir owaç bolsun. Bizem gelecekde nesip bolsa arkadamyň saýasynda täze aýdymlary işläp begenler diýip önendirýän. Köp sağ olun, bäşme arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Indi bilýäňizmi, Owazlar sazlaşanda gepleşigimiziň bu täze mewsumi Kahraman arkadamyzyň ihlasy bilen näme paýtagtymyz gün-günden gözelleşýär. Özüniň gözelliği bilen bütün dünýäni haýrana goýýar. Ne paýtagtymyzyň görküne görk goşup oturan Aşgabat seýligähinde ýerleşýän Aşgabat Meden Din Jalş merkezi bilen Owazlar sazlaşanda gepleşigimiziň täze mewsumyny taýýarladyk. Biziň gepleşigimizde mihman bolup gatnaşýan aýdymçady, ýüri Aşgabat Meden Din Jalş merkezi. İsteseňiz ertirlik, gün örtanlyk, akşamlyk naharlar bany. Arasy howada şirin aýdymlary diň salyp süýji tagamlardan lezzet almak isteseňiz maşgalaňyz bilen, isteseňiz sadanlarlar toparyňyz bilen Aşgabat Meden Din Jalş merkeziniň çakylygyny kabul etmeňizi haýyş edýäs. Baryp istenlik wagt Aşgabat Meden Din Jalş merkezinde naharlanmagy, çakylyk kabul edin. Indi gepleşigimiziň jemini bir buýsançlaýdym bilen jemläýin bäşme. Näşe gepleşigiň ahyryny Kakım sözlerine döreden toy bugününden aydym diyarımızda toylu günler köp bolsun diýip şol aydym ýerine ýetirip bereýin. Şeýdem gepleşigimiz jemläýin. Gel ona şeýdeli. Mehriban ýylaşlar, hormatly tomaşaçylar. Pursatdan peýdalan siziň her biriňizde bir jan saglyk, maşgala awadançylygyny arzu edýäs. Bizi şeýle erkany döwre ýetiren, Kahraman arkadamyzyň, bagtymyzyň göz başy bolan Edid arkadamyzyň ömür goşulsun, jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri hemişe rawaşyga betsensen. Biz siz bilen uzak wagtlyk sagollaşamyz. Ýene dalaýjak bir hepden ýegişenme uny türkmen owadyna, Owazlar sazlaşanda gepleşigimizde görüşýänçä, hoş wagtyňyz. Nurlu dünýäňa türkmen tekrar yüzünü toy saçımın başın toy şüşü saçında açılsın gamlayım. Nurlu dünýäňa türkmen tekrar yüzünü toy saçımın başın toy şüşü saçında açılsın gamlayım. Bugün toy saçımın başın bugün toy şanladım oynan. Bugün toy saçımın başın bugün toy şanladım oynan. Men gözü yaşımın, doksun aylı yaşımın, bu erkana dövrümde, bu erkana dövrümde, şartlanın yayınam. Dökmen gözü yaşımın, doksun aylı yaşımın, bu erkana dövrümde, arkadağın dövrümde, şartlanın yayınam. Saçayım vay, bugün toy şanlanım oynan. Bugün toy saçayım vay, bugün toy şanlanım oynan.
Toyun toya ulaştın, bakşı deryani coştun. Yaşuanlar oynadın, şahir vakfı giylettin. Tomoşonu toydun, toyun toya ulaştın, bakşı deryani coştun. Yaşuanlar oynadın, şahir vakfı giylettin. Tomoşonu toydun. Bugün toydun, toy tatşağın bahar. Bugün toydun, şadlanın oynan. Bugün toydun, toy tatşağın bahar. Bugün toydun, şadlanın oynan. Bugün toydun, toy tatşağın bahar. Bugün toydun, şadlanın oynan. Bugün toydun, toy tatşağın bahar. Bugün toydun, şadlanın oynan.